Feredin suroşun şu meseleni çözmesek bolmaya, ha Türkmenistandan çıkıp Dubai'ye gidip, Türkiye'ye gidip oğlanlar bilen pulunu nemediyen gıydılar ba. Şolar hükmen suratda var, men Türkmen diýmesinler, men size gok taktika bereyin. O yine bir zat, o isteseniz nämetseniz şonu edin öldürmüşsünüz. Ya hiç kim durmuşuna koşulman hakkı yok. İsteýäniňiz edin ýöne ýekaja haýyş edýän, bunu men size prikaz berem. Haýyş edýän Türkmen diýmän, ya bu gedek bara abişni halal zähmet çekmäne gelen adamlar, o ayallarym erwedatly bolup gidýär üçin düşýärmi? Onun şu Dubai'de da pul badi ya bokuyduryan nemelere marken her hil adamdan pul kelmelerini her hil fantazi ediyor da qıydara bokta diýdirler. Karoçumun bilýänler bilýärdir, bilmeýänlerin boş ver kelläňde maartman. Ýönemen diýjek bolýarym şo guýdylar hökmen suratda şu videony görýänler ýa tanışsaňyz awrsa şu videony uğradyň. Men Türkmen diýmän sebäbi beýlek nemelere jarka. Men pikirimçe taçyňy tara boýdum ursyň, gowpul adanarsyň. Şu aşavatda bizde tren oğlanlar ne düşünýärik gurlaýar misal. Nelo qumdos. İçin gureyder o bolýan zatlara. Hiç kaçanam tapmaya menden olsun şu goýdular. Kim näme diýip kim? Ondan sonra näme ojugym için özüň bizdedir nöýdýän o. Musur. Aşağıda oğlanla görülüyor. Bir bile Türkçe öğrendim. Ne diyor öğrenmeli? Vez Türkiye levapça biliyorsun. Türkiye vardı. Levapça bahsever. Önde birinin nemesi almen babam vardı da o. Türk komşumuz vardı aşağıda. Babamın bulan yanına bari adı Türkçe de bilen. O tipi Türkçe öğrenmeye kamaydı ya. Yani siz kavmi adaylarınız kurulaya ol pikre diye Türkçe kurulayan bir de baytık ama da Türkçe kurulayan yok levapça kurulayan durdu bu Türkçe ol pikre diye de babam tipa sosiyetini inçelderle Türkçe kurulayan bir de baytık ama da levapça kurulayan bulurlar Türkçe kurulayan kavga etmedi böyle sonra şu Türkler düşünüyor da levapça kurulayan kavmi siz yakşımsız şunu al değilseniz düşünür olur. Marlar maşenik zat diýerler bolýan. Marlar maşenik meýan äýlekdigine biljek gal işleş göremek oň bir mawlym mady. Kim bilen işleşseň işleş, şonu marlar bilen bir işleşme diýädi. Şoň üçin mene marlar bilen işleşme ýöne bilemem. Gözden Balkallılarda bir söz var he. Hi diýen, hi. Şo söz näçe tan sözüň garşylygy şo iki tane çakar. Endek dünyada eşitilip görülen zatlar. Misal üçün düşünmedim diýen, düşünmedim diýmek hi, hi. Ondan soň eşitmedim diýen, eşitmedim hi. Misal üçün näme diýen diýmek hi, hi. Şo iki söz var ha. Ne san sözü garşylyk şo. Biren Balkallılarda bir zat ba Balkallılar elmide ama şokda gedýär. Näme şokda gedýär? Misal üçün öýde otyň. Gafyna etip ýafagy şuň näme? 5 min çukçukağızana görüşayla. Digen şunu yani elmide ama sözün sonunu çekkerle Balkallı. Misal üçün o maşynın etik gidişini yopdy. Bolýady. Elmide ama Balkallılar şuna şokda. Mesela millet size bir gıysa maslahat beresiň gelýär, siz dinleme. O seyredin köpüňiz okuwtormal bu nesip bolsa indi uje planlaryňyz bardyr, okuw girmeli etmeli, ol okuw girmeli, oňa palança pul dünýä puluny işler, ejeňiz halkyň pul ýatyrar. O şunu ýadyňyzdan çykarmaň, öňkü döwürde näýlekdi? Öňkü döwürde pastaýan biziň ejelerimiz halkymyz şunu ýaly panýatyda. Okuw salmaly, okuw utorsam işler, gülýäli ýaşap gider. Öňkü döwür ýogundy. Näme üçin olaň şunu ýaly pikir bar? Şunu ýadyňyzdan çykarmaň, öňkü döwürde 5 ýyl okandan soň bir işe giren wagtyň 1 kili işläp jaý alyp bolýar, 2-3 ýyl işläp maşina alyp bolýar, durmuşyň gowy dowam etdirip bolýardy. Inni bu döwürde bu sistema üýtgedi, 10 ýyl sistema ýok. Inni sen 10 ýyl 15 ýyl işleseň hem şu alan aýlyňa jaý almak aňyrda dursun, abişiň günüň geçirip bolanok. Olar pastaýan kellesine şowa öňkü döwürde näýlek temmek okuýady, işe girýärdi, jaý alýa maşina alýa öýlenýär, gülýär. Inni o sistema yok, şunu aydın düşünürüm. İnni
aylıklan pulun güýji ýok. Inni jaý alyp bolanok, inni maşina alyp bolanok. Inni şo okuwa ýatyrjak puluňyzy, özüňize 5 ýyl wagt gidirjek puluňyzy gidin iş açyň bir zat edin. Şonu gowy bolar. Planlaň, kelläňdi işledin. Okuwdan peýda ýok. Prosto boşu-boşuna 5 ýyl wagtyňyzy gider. Öňkü sistema ýok, sistema üýtgödi. Ulan yol aladı, qırradı, güymen yal, endam orta, siyren yal, çapadın çap yal, çaptır ya, sere temmedak taptır ya, bir roktu iki toşan attır ya, ol bir zat diva kaktır ya, elimde üçtü özüm karol valetler näli gomy. Evim. Burada da çık. Hem bir şey iPhone 14 kullanıyor. Men o fin tem iPhone 14'üm yok. Elim sen ya kimsin ýa-mı? Sen men söýülim bar. Pulumurumla ýa-mı? Oley. Şu pulu alýan. Özüň iPhone-uny nötkere pul iPhone-uny nörd alýan. Üstüniň galynda eşik teşgelen hiç açan men söýülim. Pulsuz bol. Berme o kamerany, şu pul berer mi? Şu kamera.